kakam pakiram iri oğlu men yo kakam yok olan vakti bir başlamak suç. 8 yaşımdadım. İkinci klasa, birinci klasa oturup ikinci klasa yanı başlanğımda sentyabrın 21 sentyabrın. Gıyıcıyım 10 aylık tallanacak deyten çağırdı. Kakam pakir bar vakti her kimin başında bolup geçen zaten kakam onu aytsam umuman kendi bir kitap yazaymal vakalarım bolup geçikti. Yani umuman aydımda ilki bilen şu kakamın barlığını, yokluğunu, bizim açmayı, dokmayı, hiç iyili adama sır bildirmen bizi uloldu ecem. Ecem bizi uloldu. Hem ayal hem erkek bolup değiller. Birinci bilen dünyaya getirin. Ecem meni kıyın günümde dostun yarın diýilen zatlar olur. Gowy zat ýöne kıyın günümde her kim edil ejen ýalyk bolanok men bir zady göz ýetirdim-de şol operatsiýa bolup banniça düşen wagtym bolup şu wakan ýatlap geçeýin şu wagt. Bu Irak döwre. El şu aýdyma başlamadyň bir ýylyň ýanyndan. 2014-nji ýyl. 2014-nji ýylda o operatsiýa boldum şonu pul tapamakda. Operatsiýa tölegin etmeni pul tapamak. Şonu ejemden başga hiç kim algamatda. Ejem şol baryp zoralaryny baryp haýyş edip alyp soňundan men işleýärdim bir ýerde tekstil işle dokma toplumda işleýärdim. Ondan şu dokma toplumda birazçyk işim agyrrakdy da onu. Şonu ejem ondan soň işe çykan soň gaýtyp bereni umuman aýtjak bolýardy. Iň kıyın günüňde näme bolanda da ejengden başga ýakyn adam ýok eken şonu bildim. O wagt öýlenemokdum belki aýalymyz çağalym maşgalamyz bolupdyr. Öýlenmedik wagtymdaky. Ejengden başga hiç kim sen ejeng sen şu üstünlüge ýeten wagtyňam sen üstünlüge ýetmedik wagtyňam sen umman aýdygda baý bol garyp bol sen näme bolsam ejeng iň esasat ejeng. Galy berse de ine şol oglan men elmi damada dogry her nirde bolayın şol oglan ýadymdan çykaramak. Italmaz bir kakamın hakyky dinleýçisi bardy. Ol dogry diňe maňa däl. Menden öňkü adnaň zap oturmaý menden öňüm ne köp ençeme wagtça kömek etdi oglan. Anyň şol oglan şu aýdyma başlamagymy, hemme zadyma bir şu okuwa girmäme sebäp bolan adam da şol. Urukduran adam. Urukşy zatlara urukduran adam italmaz. Şol käbir köpçülükde ýa-da ýa sellikde ýan adamlar, ola adamlar maňa başda kömek eden adamlar, ol aslında kömek etdiği ýöne minnetli düşünýärmi? Men köpçülükde ýüzüm alýady. Köpçülükde jüýümjan özüň orkajak, beýdi aýtma diýip bara. Ol adam öz görse de düşünär bolan. Köpçülükde diýilýär, köpçülükde berilen maslahat öwütde diýilýär, kemsitmek bolýar. Şu naklam mara şoň ýaly. Ma köpçülükde diýär, onuň men bir hil bolýardy. Zada diýiplemä ulu adam. Ahar mele özdeň duşmada dogry maýdan uruşmak mümkin. Hissat diýmek, onu maňa başda golluk beren adamdan biri. Ýöne ol berilen golluk däller. Adam ýa-da bir öz barýançagyň ýüzünden almasyny diýilýär. Ondan şol adamın ýani şular şuna aýjymdan bolýan nemetme gülýalyk bolarlar. İşläber, haýdaber, gaýrat et, näme kömek bolsa da aýdy berdim. Meni şol bir ejem birim şol adam meni hiç kim wagtyň golluk beren gerek bolan adam şolar. Italmada men ilmi damada hem ekşin ýanynda aýtýan. Madama şol adam jan sag bolsun Allah jan bireden ýaşylar çağaçyklaryny aýdyp gelsin. İnşallah. Tarih şahsiýetlerden aýdal biziň eramyzdan öňkü, müňün jafar demek tapagy ýok. İstinliginden biri bilen, bir gudrat bilen. 2 saatlyk akşamlyk naharny iýmene sana ruhsat berildi. Bu aýdaýynla. Kim? Mahtumul Pragy. Gone. Ondan aýdar. Ýok, başga da kan. Ýöne şu günler ýaman kellemde şo daro. Ba. 2 çül bar oja. Şun. Näme adam bolduk? Öň adyk däme. Şu bir ýazyp oturýan baryp saňjagyndan demläp beripler. Tankada atdy goýup berip. Fiýazygyndan şeýdip. Gözüm getir o. Hakyky. Ýöne Mahtumul Pragy.
Men inanmarsın ýöne sorak göräy. Sen mollumyňdyr men kakam. Awa. Kakamdan käwa inanaýda kakama diýende. Goşgularly okuyan Matmul İşan'dan neme diýen bol. Kaka şu wat diýen şu döwre baryp şu neýle golluk ýöne ýüzüni görüp gaýtsaň neýle gorka diýenler. Ene bereket paçay diýende kakama. Neýle adam bolduk kaba diýenler. Özüme gatty gydyk şol. Men şol çaýçysy boljak, gapçysy boljak da bir iki saat adam bolsa. Ýöne görsem bolýar şonday. Bäh, düşündim. Şol bolmadyk gorsa men başgaça durmuşda ýaşardım diýip bilýärem. Kakam ilkinji nowatda. Awa. Men kakam özi çopan adam. Ýöne iň uly arzuwy öz gören kynçylyklaryny bize görkezmezlikdi. Men çopan bolany dedi, çopan bolmarsyňyz diýärdi, arzuwyna da ýetdi. İlkinji nowatda hiç isleglerime ýekejege de garşylyk görkezen adamda diňe şeýler terbiýeledi bizi. Diňe bir zat maksat tutýan, seni bir artık maçyerlen gırkka ýöne şol işi okman etdirýär. Näme şol ýany adam özi. Ol çopan diýse ol belki ne gramatyndyr, bilimsizdir ýa-da başga bir ýöne paýhaslardan, paýhas esaslar, paýhaslardan şol esasy hiç haçan garşylyk görkezmedi, diňe gollap berdi. Özi açatdy welin. Şu okumyzda tehnikuma gelen ýyllamam özünde iň soňky teňgesine çel ýygnap ugradýady. Maşgalam kakam sağ bolsun, esasy şoňjan sağ bolsa galany nämeler. Ana şol adam bolmadyk bolsa men başga eger şoň dereginde başga kaka bolsa men bu hiç zat bolmazdy. Şäherde gaýtmazdym. Bir goýun bakardym ýörerdym. Ýöne şol öz gören kynçylygyny görkezmedi. Öz ýetip bilmedik arzuwlaryny bizde belli bir derejede özünden biz kakam bilen şey oturup yüzmeyiz, gurlaşıp bilen adamda distansiya aramızda araçak var. Oňa diýme, o diýmeli sözüni maňa bilen, men oňa diýmeli sözüni bilen ýöne hiç açan ýekeje söz ýa diňe öňe git näme gollap bolsa men edýän ýa-da kiçik wagtymda bäh kakamyň gömülüge ýatan baýlygy wam kadip bu şeýle ne Aşgabatdan hem zaýalyp beren diýetdi. Aşgabatdan hem zaýalyp beren. Diňe öňe git näme gerek bolsa menden bitdi. Şeýle pikir bäh gumda gezip bölkawur humalar ayagy oýlaýdym kadip. Aslında bilemok belki istat ýokdur ýöne psihikam täsir etsin men hayran galýan ol adam gaty. Ana soň bir arkaýynlyk bar. Kakam maşy dünýäde ma iň ulu arkaýynlyk bar. Men ýerden arkaýyn men ojam owada koýmaz ölmejegini öýlen. Men bärde ýaman arkaýyn hereket edýän. Sebäbi soň ýaly adamyň elindäki adam ol başgaça. Bäh. Öň Nurana studiýa wady. Awa. Nurana studiýa wady şo taýda biz işýädik. 2007-den uje başladyk. Azat Dönmezov, Arsi aýdymçylar bar, şolar bol. Şo taýda emmem akşam ahrana bolýardy, günlük gruşyk bolýardy. Aýdymçylaryň klibine da. Non şonu 2009-da bir gow aýdymçy bilen duet etmek nesfer etdi maňa. 2009-da. Şo. Ondan öňem 2007-de bir aýdym ýöredi. Garaşýan saňa men garaşýan. Kän adam halat şol aýdym. Şo döwür o wagt ne? Kän çağı, kän düşünip bolanam. Ana şonu bir işlemedim, ýaltandym. 2009-da bir gow aýdymçylaryň berilen duet etdim. Ondan soň halk nemedi gurady, bolyn işlemedim. Ýene ýaltandym. Ýöne deň düşdüm işlet şo wagt. Şolar uje atdyl o aýdymçylar tuwalamy. Ýek bolýam ana şonu ýaltandym, soň okuw gitmeli boldum. Elindäki mysal üçin ay şunyma baray zat dip ýaşamalylar. Şu günüm gowy ay ertir näme derin borlayıp başga zatlara uýman. Ýa-da işiň daşyndan başga da hezirlikler kän o. Şol zatlara uýmanmalylar. Oňa da wagt tapmaly mysal üçin hepde de bir gün gorýan. Ondan bir garan wagt diňe şu işe zahmet etmeli. Diňe işe zahmet etmeli. İş dip öýme meýatdan çykarmalylar ýa-da. İşe köpürä ünsün bermeli. Soň ökünýän men ýaman kän wagtymy ýylymy gidirdim da şol zatlar üçin. 21 ýaşdan 21 ýaşymda öýlendim men 2010 ýylda. İyi öýlendiň. 21 ýaşdan
20 fikir dip alayın. Ay 20 fikir 29'lar şonça näsil var. Fikir 9 ilim bilerek geçirdim ben. O işlemel wagtym. Düşünün. Illa bir klip işlep gitip. Ondan otayda gidýän vilayetlara. Ondan deň duşuňa toýu var ya, oňa var ya, tutýarlar bolýar. Köçede aýlanan dana plan zat diýerler ha. Gapdanynda deň duşuňa özüň bilen deň işlep. Ýöne sana diýen ýok. Sen özüň tanatjak bolsaň senem aýdymçym diýär şu ahyrda diýär. Adağına Aýdymçy. Senem aýdymçym zat diýerler ondan. Senem aýho ondan ana plan aýdym aýdýar. Mara hey näme gitdiň aý zat diýip soraýarlar. Şu agyr men şu wagtlar bana ýaman agyr diýdi. Şoň üçin şu 28-den soň gow işimi ünslerip şuýla geçip Hudaýa şükür şuýla. Köp ýerde tanalýanam, köp ýerde diýerlerim toý tomudan latdan belli bolýar. Soňky işlerden bildirýär ha, gol bildirýär. We sunugat ýolunda hemişe sen ýanynda duran adamlar kimler? Gel ýatlaly. Birinji näme ähwal içime. Yetiştirdi, kemara getirdi, dinlemedi. Kişilikten kakılı sen öldüm bilýän. Näle akıl diýär. Aýekese daima da bir babam kişke babam eline bolum ki mal wagt meydan. Şonu bakkaşyza babam aýdym berediler. Onun babam neresi diýdi, şonu diýip etalım. Şonu tamamda höwet var. Neresi yok, şöyle merkez men diýip etalım, onu ki diýip agatta. Depreksal. Onu mamlar da gurjadlar bar. Daim. Aýyna hinglenen gördüm hata. Halifa aýdym. Men aýdym şoýup kelýän ýok. Ýöne hinglenýärdim. Gowurýa. Atyp aýdym bilmem. Onu şu öňüm bir gepleşik aýtdym, birinji elime mikrofon berip elim çeken halifalar Nur Meredov. Toýa geldi bagara hyzmat etdim. Menim toý hyzmatyny işýändim. Hyzmat etdim, halifa öwrüdüm. Halifa öwrüdüm, bir gaýrat et, bir aýdym, bir kaýdym. Onun toýuň soňuna çağırdy. Bardym. Ýani ahrana sar eken, olam goý bermedi. Daima jan etdim şu daim, ýanky daim, Han Murat. Bu geldi bolýan. Ýani ahowlan tanaýan eken, onun bir kaýdym aýtdylar. Aý menem, o hyzmatda ahowlan. Näme giden halk nurun elesi bar. Gapdarymda gurlap çygym näle aýdym aýtşy. Arabyny aýdym, ağzan arabyny bereýin. Bolýar diýip onu alýraýan da erkim taňa seredip durmaýan utanýar. Şondan soň arkama gakyp sesiňden kemal tap diýip bir arkama gakdy. Şondan soň bir hir boldy. Oňa çykdym, jeytdim. Öde bolup gidiyor. Men ol bagış bolajak, kişilikden men olsam bagış bolajak diýip men ardymda diýip. Olsam asıl men ardym ýokdy, olardan bolar men ardym ýokdy. Sebäbi näme üçin? Maňa men öýüm boldy. Maňa ejem, jeglem gazyk, maňa ardym wagt bolmady. İşler bilen, jeglem bilen, öý bilen arzu bilýän adam näme diýen bilen. Ene bir hili durat goşmak beýik Allahyň emri bilen bagşy bolup. Edilne bagşy diýip özüni töýdiren halka töýdirip aýdym sağlygyny öldürýän bagşy diýilýär bolýar. Aýdymçy bolany biz bir aýdymy aýdýat halka täzeden. Biz aýdymçy. Bagşy. Akşam inşallah nesip bolsa halka berer. Bolar halka alasa. Onun durmuşda kän hukuklar gelýär-de alyp çykmagy başarmaly. Onun taňa diýen elbet negativ adamlar bar, elbet kommentariýalar bar. Taňa dogry kabul etmeýänler bar.
doğru kabul ediyenlerim var. Yani käbir yerde diýişiň jap gaýdýan ýerlerim var. Ol korkmaklykda däl. Ýene şu halkyň adamdy halkyň ýagdaýyna görä bolmaly. No. Şoň şuna mälen şu çarşawa oturan adam. Sabır diýe. Aw. Bäh men hälle näme surat çekýän kan diýip oturýar. Şul adam şunu etmeyen başarsa. Erkek tadının maniyetsem şu an. Et. Erkek, erket. Özüňi erketme. En güýçli hatap şu özüňi erketden ana hakiki erkek. Şu sabır Düşündüm.